Bir var eken, bir ýok eken. Dağı etekläp oturan bağ wagtjaly diýseň owadan bir owa bar eken. Bu owada bir-birige örän ýakyn, elmydama bile hereket edýän bir kepderi sürsi bar eken. Kepderler edýän işleriniň ählisini bileje agdybirlikde edýär ekenler. Günleriň ýerine bir kepderjik syrkawlapdyr. Oň ady Quqquq eken. Görgülçüň ganatlary gata agyrýarmyş. Şoň şenem Quqquqçuk uçup bilen okmuş. Bu ýagdaýa beýle kepderler gaty gynanypdyrlar. Olar gedekleşip Quqqugyň ýanyna bolup ony hiç şeke goýmandylar. Dostlar näçe gowy seretselerim Quqquq hiç gowlaşmandyr. Kepderler oň halyna dözmän oňa em tapmagyň ýollaryny gözläp başlapdyrlar. Dostlar, eşdesime göre tokoyun aňry ujunda bir bilgir baýguş ýaşaýarmyş. Guşlar syrkawlanyna hemişe şoň ýanyna gitýärmişler. Bilgir baýguş olary derrew jok tagaltýarmyş. Bizem Quqqugy şol akylly baýguşyň ýanyna gidelim. Belki baýguşyň maňa kömek eder, hä? Ýöne Quqquq uçup bilen ahyry. O nädip tokoyun aňry ujuna ekder? Ben işerse göterip ekdäýär. Şondan soň ähli kepderler çar ýana ýaýraşyp Quqqugyň eginden alyp göterer ýaly bir zatlar gözlemäge başlapdyrlar. Iň soňunda bir dereň kenaryndan kiçirek sebet tapdylar. Sebediň içini ýaşylja ýaprakdyr otlardan dolduryp düşük taýýarlap Quqqugy sebede ýerleşdiripdirler. Kepderliň hersi bir aýagy bilen sebediň bir tarabyny berk tutupdyrlar. Hemmesi bilelikde Quqqugy bilgir baýguşyň ýanyna ekitmek üçin uçup başlapdyrlar. Az uçup, köp uçup, ahyry bilgir baýguşyň öýüne baryp ýetipdirler. Bilgir baýguş Quqqugy mazaly synlap, dermanlyk ot çöplerden melhem taýýarlap, oň ganatlaryna çarp berýär. Baýguş kepdere emedenden soň beýleki kepderler ýanyna çagyrypdyr. Kepderler, dostuňyzyň ganatlarynyň basymjak gowlanşmagy üçin bir salym ýyly ýerde, günörtü taraplarda ýaşamaly bolar. Kepderler baýguşyň diýeni bilen bolupdyrlar. Olar bir salym ýol geçenlerinden soň bir owadan tokoyuň üstünden barpdyrlar. Ullu kan bir agaça baryp düşläpdirler. O ýer örän ýyljak eken. Kepderler bu ýerde de Quqqugy ýeke goýmandylar. Oň gowy ümitlenmek üçin agdybirlikde işläpdirler. Günler şeýdip geçiberipdir. Quqquq bolsa ganatlaryny ýuwaşlyk bilen hereket etdirmäge başlapdyr. Quqqugyň gowlaşmagy beýleki kepderlerim diýseň begendiripdir. Quqquq dostlaryna mehr bilen garap bir az tolgunypdyr. Eziz dostlarym, maňa beren gollawlaryňyz üçin men siziň hemmäňize minnetdar. Menini gowlaşdym. Indi arkaýyn öz öýümize dolanypdylar. Ertesi gün kepderler ýerlerine dolanmak üçin taýýarlanypdyrlar. Uçmaga da başlapdyrlar. Uçupdyrlar, ahyrda öz owalaryna ýetipdirler.